Ne o tem Şuşun ýalar Mehmet diýär, hani özi Ýewropada bolman, hani diyelim ki Türk'te ya da Türkmenistan'da interneti var, internet arkadan lont bilýär, girip bilýär, online näli iş tapýan soralarym köp berýär da maňa. Özüme soralarym geçen görüşmede de aýdypdym sana, şuňa da neme delip. Şu soralar üçin benim aslında newsletter ya hepdelik neme başlattım da yani iş temaları bilen bağlanışıklarına men şondan şun geçen hepde menäme Germaniýada iş bar edi. Bu işler diňe tehnoloji işlerde indi men tehnoloji işlerini işlemek isleýänlere kömek edýän siz tehnologiýada däw bolsaňyz indi Ýewropada işlemek temasyndan emesi bar. Gurumasy bar. Ýewropa işgär ýetenok. Yani hakyky bir waka. Germaniýada da ýetenok, Finlandiýada ýetenok, Belgiýada ýetenok. Ýene bulan ikije derdi bar. Cultural bize yakın olsun diye de yani işleşip bilen şu adam bilen geçimli sözümüz alışsın diye de Türkmenlerde. İş bilenem geçimli sözün alışmasa işlep bolan nokta. Şoň üçin Ýewropa gyzyklyary çäre geçirýär. İş ýagdaýyna hil durmuş nähil berdi zat diýip. Şoň üçin şu zatlara bir seredin. Men şutadan paýlaşýan. Şutaýda 20 martda Finlandiyada işlep. Nähil iş, her hil iş bar. Yankı çağa seretdiýänden tut öýün arasynda ýana fabrikada işlemek, atyl sektorunda işlemek, yankı ýa derman senaty, yankı hattahana şu taý seredik görün. Indi bu Germaniýa versiýasy bolar arada. Indi şu Ýewropaň guramasy Ýewropada iş tapyň diýip burlan. Yankı durmuş nähili, kultura nähili, berde geleňizde nähili işleri bar. Şoň üçin çäre geçirýärler de online hemmesi. Tak CV'ň Gotaýnýa LinkedIn'in okudy. LinkedIn'in açýan, LinkedIn'in gowy etýän, ýa özüňe gowy surat düşünýän, ýa-da gyşyk suratlar goýamak. Hakratynja surat goýýan, ýerşäripçik Ýewropalılara seredin, Ýewropalı gowy işläp beren Ýewropalılara seredin, şolar nähile edýän bolsa şolara görä meňzedin özüňizi. Bolan garaşýan zat şoda. Mesela 20 sene Finlandiýa bar. 20 sene Finlandiýa şu taýda kaçaysak yankı diýişim ýaly sen işe viza alyp berenok şu zatlar hakyky şu daşyndan geljekler üçin edilen ýürüýçi şu taýda bir bölümim bar. Daşy Ýewropaň daşynaklary üçin guideline ýa-da daşynaklary üçin kömek kitaby ýa-ni düşünürüş. Ýewropaň daşyna. Ondan soň şu zatlar men paýlaşýan indi hemmekse e-mailine gitsin diýip onam ýa-ni diýişim ýaly nerden görebilýäňiz? Indi şu taýdan görebilýäňiz. Eğer ona da koşulmak isteseňiz, onu mesela paýlaşyň. Şutaýda her hepde şu işler, çäreler ol. Ýöne bu tehnologiýa değişdirdir. Yani ona aýdaýyn, maňa başga da paýlaşýan zat diýmän. Bu tehnologiýada işlejekler üçin ýöne ýankı başdaky paýlaşan European Job Days ol Ýewropadaky işler üçin. Onu geçdik näme gelerler? Job iş tapanyň bilen bu toranokda iş tapanyň bilen iş başlaýar aslında. Sen işe girmedin burada. İş bareke. Billik, mümkinçiligi ama şu taýda aýlyklara ýazylgydyr o ýeşşe. Seredik görün job section vardır ýa-ni Finlandiýada üçin aýdýan gün linkin berenmi ansat bolsun ha. Hemmekse gözledip görmäň. O gün link koysaň, goýla ýa-da pinä moý bilersiň. Eşe şolar chatden görersiň da Finlandiýada şu taýda aýlyklar range'lar ýa-da range'lar minimum maksimum. Sagatlyk gezýär, hepdelik gezýär, ýyllyk gezýär, aýlyk gezýär. Garaz şoda aşpede çende bar ha. Näme diýin? Onu naharam gowuşyp bilýär. Şu taýda Finlandiýa, şu mümkinçilik. Indi men näme geleyim? İş mümkinçilikler bar diýdik. Ýöne nähilek saýlanmaly. Indi köp kişi tapşyrýar-da Ýewropa siz hindiler bilen ýarşmalar. Hindi, türk, 80 milyon, Hindistan 100 milyonlap adamlar. Olar bilen ýarşma üçin ýa-ni diýişim ýaly. Ilki bilen özüňiziň adyňyzy Google'da CV'de ýazýaňyzda bir ad. LinkedIn'de ýa-ni plany. Google'da ýazaňyz diýip gözledik görüň. Ýa-ni private'dan ýa-ni secret'den girip gözledik görüňizde näme netijeler çykýar? Ilki özüňizi aýna seredik görüň da digital aýna diýip kiret Google'y. Aýna seret özüňe nähile profiliň bar. Nähile sen adam aňyr tarap üçin nähile görünýär. Birinji bilen şol. Şu taýda egerde saňa deýişli zatlar çykmaýan bolsa, olar birinjiden sen adam okap bilen o Ýewropalyň pikirinden aýdaýyn. Biziň familiýamyz adamdy okamak kyn, diller öwrlenip,
birinci ala bir negative first impression ya birinci nemeden ya minus başlayasa okan yerlerimiz Dela hani in yakından getirmemiz da biz kendim ettik konu sünni işledik konular in yakın naklar getirmemiz hani mesela Türk kas yakın olsa şu taydan adam çekmemiz ya da Rumanya'dan ya da Avrupa girmedik Balkan devletleri olayara Asya şu taydan adam çekmemiz ya mesela onun için getirmesen hatta viza olsun belki dokument işler olsun ve öyle yakın hani nemet medeniyeti olur nemet alanda da tarafından. O yankı değişim ne gepsiz alışıp bilmeler öğrenmeden şeyler dostumuz iş edip bilen dostumuzun işlemek isteyse. O cultural, social şeyler. Son için inni yankı özünü ayna tutmalı. Digital ayna teredik görmeli öz yadayını. Plus özünü yankı şu işlere diyeli böyle CV'ngem tayinledin. Özün arada suratını düzelttin, LinkedIn'gem düzelttin, zatlara meçiştirdin. Yani o takkeni de gön tarşlarının yeni bolanok sebebi eğer tarşlar yani iyisiniz ne bileyim qualified da ne diyeyim kolay Türkmençe. Eğer de şöyle iş yani ustalık talep etmeyen olsa her kimin edip bileceği iş olsa onunla böyle onunla göndersin koyuyorum. Aterla arastasılık iş olsa eğer oluyor bizim temamız teknoloji kampanyaları olan için şuna göre aydiyanlar teknoloji kampanyalarının senin önkü eden zatlan okuğun olsa okan uğrun olan ediyen işi bilen örtüşüyemi. Şu örtüşme yok olsa siz son bir daha örtüştürmeli. Yani bu ne demek? Siz gidip matematik okudunuz. Yani computer engineer hokbun özünüz görkezek kolyanız kampanyada financial yani fintech diye finans uğrunun bir daha ediyor. Şimdi sizin şu matematikiniz günün finans bilen bağlantılı değil. Yani şu matematikın içinde finansa değişli yani temalar var. Statistika diye, quantitative analysis diye finansın içinde kullanılan zatlar şeyler. Şimdi siz şoň bilen ya onu signal vermeliler özüňizin eden öňki işleriniz taşırjak bolýan firmalaryňyz bilen edýän işlerle örtüşýär. Onu siz näde edip bilýäňiz? Blog edip bilýäňiz, mikroblog, Twitter'da blog edip analiz edip paýlaşyp bilýäňiz eden işleriniz, GitHub'da ya Kaggle'da eden işlerinizi paýlaşyp bilýäňiz. Ýani portfolio diýäse, şu zatlarla ýeden işiňizi görkezmeliler. Ýani işlemek isleýän industriýiňiz bar. Fintech olbul yo ondan sonra öz background'u da öz geçmişimiz okan da atlaňa eden işin sonra bir daha örtüştürmeli. Örtüştürmeseniz önsü çekmeýär ya örtüşýän adamlar var. Ýa-da diýişiň ýa ýakyndan birini soraýar ýa. Öň finans işlerini bir bolsa, sen bilen deň profil bolsa, software engineer hokmunda men şonu çağırjak da ilki bilen. Ya ol bilýär bir zatlar finans içinde. Sonuçta şu pikir bilen çemeleşmeliler ilki bilen işe teredengizde. Ondan sonra tanış bilen yine geldi da şu tema. Ha? Tanıyanın var mı? Kimi tanıyan? İçeriden tanıyanın yok olsa çarelere katnaşmak diyelim yani şu newsletter'da paylaşacağına her hepte çare paylaşacağına internet katnaşında hatta tanış edin. Şimdi siz Türkmenistan'da olup Türkmenistan'da iş gözlük gördüğünüz bilemek yani şunu ya gözleseniz tanışın olsa çaltap bilir o. Hem yer şeyle tanışın olsa çaltap yani belki de hatta da mesela biz tanışımıza gideceğiz ilk bilen işler gerek olsa ya bir tema bir çözüp bolar mı kardeşim maslahat alayın ne diysen tanışmaya gideceksin ilk bilen telefon atacaksın ya e-mail atacaksın kimler var tanıyanlardan edil şunun yali tanış edilmeli online go terapi edil şunun yali çare katnaşsın diýerler şunu taşa yurtluğa gidýärler gitmek isleýän ýurduna gitmek isleýän kampanýaňyzyň köpürä görünýän ýerine goşulyp şol adamlar şol işgärleri bar şol işgärleriniň dostlary bar. Garaz bir ortada bir tanış çıkar. Şolar bilen köprak tanışıp şolar bilen alış etmeliler. Onun o yurdun önünde olsan ya şunu ya online geçirilen nemede gepleşiklere koşulup tanışıp kalmalı ya da şu yurda yakın ya da şu yurdun içinde olsan şu yurttaki eventlara koşulup şu tayda nemetmeliler tanışlar tapınıp ilerlemeliler. Şimdi o temada geldik yani ayna tutmalıydık. Tanış tapılmalı. Özümü background'um bilen yani örtüştürüp bilmeli men yine nämede geleni gelje aydın diýen bir näme söz aýtdyk da gelje aýdyndan söz future proof AI proof diýen İngilizce geljekde 5-10 ýyl soňunda da şu işden şu wagtky çöreňi diýip bilen ýagdaýda bolmak üçin AI diýämi?
Şu sözü durmuşsuňa her zat edengizde şu usul bilen başlap etmäge öwrenişmeli. Men özüme coach ýa-ni mentor diýär. Şonu tügelen men AI coach wa diýdim. Gün böktüm da şoň CEO zat bilen tanyşyp zadyp, şolara feedback berendim. Olara maňa näme ýasan zatlaryny ýakyndan tanadaly ulan zat diýip men kam näme işgärlemi mesle öwrenemdi. Indi şu zatlar näçe çaltyran, näçe ýer öwrenip etseňiz ana şol sözi beýleklerden tapatlanajak zat. Ýöne iň esasy adam ýa-ni diýişim sektoryň dogry bolmagy, future proof sektor. Ýa-ni okuw saýlamakda aýdan temalanma, life science diýdi, neuroscience diýdi. Ýa-ni temaň asyl adamlaryň inputynyň köp bolan ýeri. Ýok gidip entertainmentde da ýa-ni güýmünje sektorynda işläp bolar. Biz insanyň günüň soňunda aýdym biriniň robot bolmagyny islämdik. Ol robot tagam bas Spotify aýdyp durýar. Biz toýumyza ýene de bagşy çagyrýas. Şu bagşy çagyrmamyza dowam ederiz. O hakda gurrun ýok. Ýa-da teatra gitsek teatrda robotlaryň oýnamagyny islämdik. Ýene de adamlar oýnar. Ýöne eger tehnologiýa içinde pul gazanjak bolsa, tehnologiýada özüň işlejek bolsa, onda ýa-ni AI ulanman ýa-da şonu effektiwli beýleklerden artyk ulanyp gitmeseň, istenlik zatda da ideal ýa. Gaty ýitip bolay, matematikada ýitip bolsyn, problem solving, physicsda ýitip bol. Adamlaryň bandwidth we da kellerinde saklap bilýän informasiýanyň limiti kompýutere baranda gitjek bolup galdy bizde. Biziň ýekece gowy tarapymyz bar. Intam big picture analiz etmekde bir topur datany alyp şoňa hakda big picture, şoň social impact barada zatlary, ýani holistik pikir etmekde biz ýene de gowy AI'dan. Indi ol bolarmy hakyn geljekde haçan AI geçer o temada da olar men bilemok. Olar maňa da gyzykly temalar eger bilsem ilk özüme der. Soňa da Indi men näme şeyler garaz temalar. Oňdaşynda da ýanky paýlaşýan elimden geldiğince bula çärelerem ýene soraw jogaplar bolsa soralar bolsa ýazyň. Biz has içgine bu ýaman giýiş boldy da okuw saýlamaga ýerde üniversitede ýerde işem ýerde bir başlanýardy. Indi şuňa bir da talap badyny görsek, eger adamlara peýdalygyny görsek, biz hepde de her gün etme, ýani hepden 6-njy günler etme beýleşdirýär şeýle. Başka temalar bilen. Indi sorawlar bolsa ýa-da bilemok. Biderek gollu diýen olsaňyz biderek gollu diň, gol diýse gol diň, şoňa görä indi kitaplar edelim etme. Goşmaça sorawlarym atlar, öňürekde galdy sorawlar aslında sorawlar bady. Ýani bir jaman çyk ýokardy. Sen sorawlar görme düşdüme. Indi günüň soňunda peýdal bolmasa mene kan howasy matça. Şoň üçin peýdal bolsa aýdym. Olar öýler. Peýdal bolsa da ýokarakda soratdyradyr şoňa şonuň jogaplary. Urgu tarapdan işe başlansaň diýe normal gowy ýaşap bolsa komoldy ýa. Ve bu tarapda da ýene kösenip gelmeli bolsa okaman işleriniň gowy diýip jogap deme soraw, näme ýüzlenme ýazanma da. No, o tema sen soralar ýanky şu ýagdaýa gelmedi üçin strategiýa düzmeli. Biz kendi strategiýa diýsek aslında business plan, strategiýa ol kampaniýalar edýän kadýasa, ýöne aslında her birine bir brand bolsa, şu ünkurny her bir şahsiýetiň öz kompetitif, ýani güýçli tarapy, ejiz tarapy bolsa, hemmemizin bir-birimiz ekonomika içinde satmaly bolsak özümiň ukuplamyzy bir daha edip, on sen product edip sat, on sen wagt edip sat, tapady bir daha satýan bolsaň, şoň garşyny bir daha, şoň üçin strategiýa gerek. Şu strategiýa ýani gaýdyşym ýalak ekonomika dirap başlamaly. Ýün fundamental tema da economical valuable däwasa bir zat ýani şu stakany önürmek men üçin peýda ýok, o hiç kim etmeýär şol işi. Şu eduşanyň ýaly eger sen okuwa ýyllaryňy berýän, puluny berýän, hemme zady şoňa görä bil baglap basýan bolsaň, şu taýda strategiýanyň ýoklugy köp kişi şonu ýawaslatdy. Menem şonu ýawaslatdym. Şoň üçin közendim da bastı. Şu közenmäň diýim, şu ketdesi geçirýär. Ýani tema. Şu strategiýany gowdudyň ki şu közençlik bolmasyn, şu elinde galmasyn. Bil közenmäň diýär. Ýani näme önürýän soňam sat alar adam ýa satyp bolanyk hiç kime. Ýani önürýän alýan ýok. Ýasaýan bir zat hiç kim ulanyp söylenok. Ýani şoňa bir zat bolmazy üçin näçe öňünden plan edip strategiýany ýanky ýaly. Onun için ingo temada
men ýalap gene okap beren, işläp beren gowy üstünlükli türkmen oglan gyzlar bar. Ýa-da Instagram'dan, ýa-da LinkedIn'den, ýa-da şu owur okamakaňy soran, ne şu şäherde okasaň degýän okanyňa degen okmy. Bölüm saylaman pikirlenýän şu sebäplerden gyzyklymy ýa-ni iş temasy. Şoň üçin başgalarynın tejribesinden peýdalanmasaňyz, kän akylly adam bolma, AI-da näme peýdalanjak o? Hakiki. Şu şäherde okap beren, şu şäherde gezip ýa-da okuwyn diýen adamlardan maslahat almak has, wajyp, akademik pikirjede. Ýene bir soraw bar, okamadan özüňi öwrenip işe ýerleşmek boýunça gyýtga saýtlaryňyz diýe. Ýokarda. Haýsy işe ýerleşmek? O onu biraz kaçsa bolar. Haýsy işe ýerleşmek. Okaman işe girip bolýan, o girip bolýan. Diplom soraýarlarmy? Soranaklar. Köp firma soraýar ente. Ýani eger edýän işiniz hüner, ýani profession, bir skill oriented bolsa, mesela programlama bolsa, programming, design or the design, ondan sonra injinerlik ýasamak, elektronika, şonu hard skill'lere esasy ünsür ýani işler bolsa da, o taýda sizin bilişiňizde seredilýär. Yani gidipden men bet algoritma ýazýan, maňa intam iş beren oklar diýen bolsam, onda siz bet algoritma ýazýan, näertiňizden tak. Ýa-da özüňizi gowy marketing edip bilen ok. Yani diýişim, özüňizi go package edip bolan okda. Şoň üçin kerwen dostumyň belli işýaly. Edip görkäz patsan ne edip görkäz ondan soň ananar men saň ýetene okuýum barmy ýokmy? Dogry. Ýene bir soraw bar, 2 ýyllyk dizaýner ugrun okumak isleýär diýip ýazdyr. 2 ýyllyk näme? Dizaýner? Aha, 2 ýyllyk dizaýner ugrun okumak isleýär diýip ýokarda ýazyp geçipdir. 2 ýyl okan, 5 ýyl okan netijesinde beýleklerden ýene günüň soňunda tapawutlanyp işin görkät bilmeli. Tejribe gadanmak üçin startaplara işe girsen gowy? Ýa-da kämilleşsen, uly kampaniýalara finanslan gowy diýe. Ýa-da has kämilleşip uly kampaniýalara finanslan gowy diýjek bolupdyr. Indi şu soraw her kimde jogap ütgüş bolup biler, öwrenmek isleýän zadyna da bar tejribe. Indi meniň ýalak özüňiz bir gün kampaniýa gurmak islemek, şoňa bir isleg bolsa, şoňa bir niýet bilen işleýän bolsaňyz eger, onda şonu ýasaýan adamlar ýanyna köp öwrenýär. Ýani nollan bir zat ýasaýan adamlar. Ýani bu taýda tema şu da, nollan bira gelmek gyzyklymy? Şu tema size gyzyklymy? Yo, ýa-da eýan birden 100'e çykypdyr, 100'den milyona gitmek isleýänler arasynda öwrenmek. İkisi başga zatlar. Meselem nollan bira geljek bolsaň köp zat ütgüýe, çalt ütgüýe, sen bir zat tatsaň bolýar-da. Bir zat işleseň bolýar. Ýöne 100'den milyona gitmek o taýda başgaça oýnaýar. Pulun başgaça, strategiýa da başgaça, şoňa görä adamlaryň başgaça işleýär. Olar bir uly bir bölek, uly bir nemäň, puzzle'yň bir nemejigi, bir bölejigi. Soňça ilki bilen öwrenmek isleýän zadyňa görä gidýär-da. Ýöne haýsyna gyzykly barny gepimi uzatmada maňa aýt, näme haýsyna köp pul bar diýen bolsaňyz, başda uly kampaniýada köp pul bar. Ýöne long termda uzun möhlet pikirleňde, onda ikisinde de köp pul bar. Onu maksimal edip onu bir parametre bar. Pulu kazanmakda lak var, tamış var, o var, bu var. Yani baştan gowy ýaşamak, yani başta uly kampaniýa kompetitiv ýöne oňa seresden. Başta köp pul berýän üçin olar girmek kyn. Ýa-da tejribede seredýär, nirde işledim, nirde tejribe edindim. Oňa da seredip durýar aslında. Başka näme soraw? Başka da goşmaça sorawlar bolsa, sorap bilerler arkadaş. Düşünkle. Bolýar. Boşluk bilen jemler, bir saat geçirmän. Bir saatda getirmän. Ýene soraw geldi. IT ugruna okumaň gowy? Ýa-da gowanjyň IT şäherliýe götürip öderiň üstünde işleten gowy bolarmy diýe. Gaýtgaça okuwyn peýdasy näme diýip soratdyr. Düşündüm. Ya okuwyn peýdasy men pikirimçe menem şu temada şunu bellemek isleýän, şol ýanky ýalak biziň aýdan şäherlerimizde, aýdan gowy üniversitetlerde, gowy bölümlerde okasaň, şoňa görä eýin neşleriň hem bolýar-da. Başary ýurtdan gelenler, şu taýda has hem höweslenip etmek ýa-da
Mesela bizim men öz okan üniversitetim aydan öz okan üniversitetinde eventlar gat azdy. Hani goşmaça nemeler var. Diňe şo sapak käwa açyk çareler bolýardy. Ýöne ýanky bizim aydan ýerlerimizde hasem köp bolýar, hasem pursatlar köp-de. Ondan ýanky diýişim ýaly okumagyň gowy tarapy şol ýanky aýdylan şäherlerde şeyle nemede peýdalar gatken. Oku ne üçin okuma sonra bir nemelik jogap bereýin, gysga jogap. Oku birinciden diplom üçin okumalar, esasy network üçin, ýani tanış edilmek üçin, ýani eginleşdiň, tanış edilmek, gatmyň dogry tanışlar edilmek, ýani işlejek adamlar, iş başarýan adamlar bilen. İkinci bilen hem sana şu market access vermeli. Yani bu näme diýmek? Biz Türkmenistanda oturup Türkmenistanda teknoloji kampanya yok. Sen onu özün gurup bilersin bir yerin Türkmenistandan ya da gurulan bir yerine koşup bilersin daşa yurtda kaýýam. Eýem topda iş edip beren adamlar. Ama koşuljak bolsam görýär, viza we dokument bol killary. Şoň üçin şeratlar aýyrmak üçin oku iň gowy variant. Viza almak adetna. Oku bilen gidýän Amerikada şeýle işlemäň mümkinçilik görýär gapdarna. Ýewropa şol ýaly gal berdi. Germany, Italya okugu tordum mu diýä. Sen bizde okudunmy? Onda sen gal berdi diýä. İş tap berdi diýä. İş gözlemäň mümkinçilik. Şoň üçin okalar oku. Özüň öwrenip bolýar, özüň okap öwrenip bolýar. O temadaýdy. Köseni öwrenmeliler. Özüňe bir mentor tapmaly ýa-ni şo ýoly geçen birini shortcutlar öwrenmeli. Shortcut. Gysga ýollaryndan gitmeliler edip. Awa. Biram ýanky şol daşarda iň esas şu ýaşlar üçin gitmeň iň amatly ve iň gowy ýoly şo okuwçy wizasyny alyp gitmekde. Bu Ýewropa bolsun we beýleki döwletler bolsun, okuwçy wiza alyp gitmek we baran ýurdunda da şo okuwçy wizaň bolsa birden zatlarda peýdalan bolýar. Hem uniwersitetden hem şo ýurduň şertlerinden gowy peýdaly bolýar. Şo bir diplom size gowy aýlykly iş tap beren bolsa, gowy bir tanış size as başgaça mümkinçilikler gapatýar da bir tanış, gowy tanış. Şoň üçin şu tanışlaryň köp bolmak üçin okuwakalar. Gysga jogap şo. Okay. Logistika barada soraw diýär Ahmet. Näme soraw? Men gözümden ýaşlara maslahat berýärmi diýär Kerwen dostum. Jemleýiji soraw. Ýaşlara maslahat. Ýaşlara bir gide maslahat berdi o da. Ýani men maslahatym bar, azrak maslahat diňle. Edin. Dinlemek utarra kulak. Mene dinlemek doğru maydy. Şoň üçin men aýdýanlamam dinlemäňde edin gön. Allyňy da şonu gidik edin nek sapar dinlejek bolup oturmaň. Ýene şo burda aýdar ne şoňa mek ýakyn burda aýdar. Şoň üçin men her sapar men eýlede gurlaýan, paýlaşýan burda tapjak bolma. Aýdylym gön gidip et, barlak gör netijeni al, bolýan bolanok eksperiment edersin. En gowy ýol şo. Azrak dinlemeli adam. Diňe men ne kitap bolsun, YouTube bolsun, başga zat bolsun. Ýanky näme de soraw logistika? Yo, gelmedi şo diňe şonu soratdyr da biraz gaçan olsa haf gowy bolardy. Ana ýanky sen goşmaça näme goşulýan gonç. Häzir şonu biraz gaçaýal ýanky edin diýdiň göne. Hani köp adama. Häzir ýaşlan gat köpsi şu ýangyşa düşýär. Mesela gidýär ondan soraýar, bilýänden hem soraýar, bilmeýänden hem soraýar. Şo ýurt hakynda hiç bir şekilde bilgisi ýok. Göne şondan hem soraýar da ýalňyş maslahat alyp eýän bil, öňüni ýapyp bilýär da. Onda men bu Ýewropa däli özüň hasadyrak gidip biläjek ýerlerimize gidip bilýär. Hani göň başdan eýän, no bir nol ýyla bolýar da düşündirip bildim. Hani ýalňyş maslahatlaryň nemetine, esasyna. Şoň üçin dogry kişiden şo ýurtda tejribesi bolan kişiden maslahat alyp we şonu derhal herekete geçirmek da, kän eglenmän, kän wagt ýitirmän. Ýöne ondan sorap, mundan sorap ýörseňiz, ýalňyşlara telebar bolup bilersiňiz. Ýanky açdyr nemäni? Logistik goja soraw täzeden sorapdyr mäne respons. Logistika boýunça köp ýyllyk daşary ýurt kompaniýalarda tejribem bar diýe. Soraw näme soraw? Düşünmedim men. Ýokarda başga soraw Akmurat öz daşary ýurtda okudum, okap diplom alan günüm ýylyma gaýdyp ýurdumda işlemek islesem näme gur maslahat bererdiňiz? Ýanky soraw Türkmenistanda işlemek bolsa, Türkmenistanyň içindäki industriýalar barada pikir edilmeli. Men Türkmenistan barada gaty az bilýän, ýöne bilýänjelemden aýtsa Türkmenistan inni IT uğruna geçýär. IT sfera ýanky digitalization ýa-da sanlylygyma geçiş inni bolup geçýär Türkmenistanda. Ýöne
bolup geçen hadiselere men o diýen ýakyndan bilemok, ýa-ni sistemalar gurulýar täze, ondan soň 2025-e çenli diýen Türkmenistan ýa-ni şu tanylgama geçmeli, şu mailnama seretmeli Türkmenistandaky dijital. Ýöne Türkmenistanda işlemek diýmek şumy? Türkmenistanyň içinde ýaşap daşarýurda işlemelimi, ýa-ni remote online kampaniýa döredip özüňi işlemelimi ýa-da hökman Türkmen bir firma işlemelimi? İkisi bilemok edilýän işin nemesine göre. Ýöne Türkmenistanyň içinde gaýdyp ýylyma dolanyp geljek bolsam, men şonda da internetden işläp bolýan online işler bar, remote işler. Men ýene de şonu ýalak bir zadyň göz önünde tutaryn. Ýa özüm dosýarlarym bilen ýene men ýalak okadylar, ýydyna gaýtdylar Türkmenistanda ýaşamak isleýärler başgalarynyň ýanyna. Şolar bilen özüm bir pikir döredip ýa-ni ýaly internetden edip bolýan ýa-ni software, şu an Instagram'a ýazmak üçin Amerikan bol, ingliz bol tapady ýok da. Şu zatlar hem bekle edip bilýär ýöne. Şoňa görä men özüm Türkmenistanyň şertlerini etmegi pikir ederdim. Ýa-ni işi şoňa görä pikir ederdim de ýa-ni neme temasy bolsun ýa-ni diýişim ýalak. Software bolsun, design bolsun ýa-da ýa-ni oýun edýän oglum dostlanma, tanışlanma. Türkmenistanyň içinde ýaşaýarlar, ýa-da şeýerde oýun edýärler. Oýun näme Türkmenistanyň içinde 5 milyon etmeýän şeýler. Oýunlar da hemmekşem oýnapdylar. Ýewropada logistika boýunça iş tapmagy mümkinçilik berýän, talap edilýän professiýa. Hawa logistika talap edilýän professiýa. Edilýän Ýewropada işler barada bir neme paýlaşdym. Bir link paylaştım Ýewropada iş tip, European Jobs dedik. Indi şu website-e girip görmegi we şu taýdan seretmegi maslahat berýän. Ýene paýlaşaýyn häzir şu taýdan. Indi şu taýy seretseňiz, şu taýda her ýurt Ýewropada özüni reklam edýär. Meselem 20 sene Finlandiýa bar, Finlandiýadaky işlere seretip bilýär. Özüni reklam edýär şolar. Her ýurt özüni Germaniýetde geçen ýerde nädip ýaşarlar, nähili işler bar. Ondan şu taýdan Ýewropanyň içini ingowy özlerini dinläp görün. Ýewropalylar özlerini reklam edýär geläýin dedi. Şoň üçin şu website ingowy nemesi şu Ýewropanyň agentstwasy Ýewrosoýuzyň. Indi hemme de gatnaşýanmyz üçin minnetdar. Indi başgaça soralar barasy ýene indi kepde çenli soralar gelen bolsa gürleşilýän temalara görä, talaba görä ýene altyncı hol etmäge planlaýar. Şeýle 3 tapardan geçirmän planlaýar ýygyderlerine. Çepde şu birinjisi bu umumy bir neme boldy. Gepleşik boldy. Ýöne mundan soňkylarym ýa-ni diýişim belli bir tema inserip şu töwereginde gürleşmekde. Ondan soň talap bolsa biz edip bilýän bolsak edýän işimiz ýa-ni peýdal bir aýdy bilýän bolsak dowam ederiz. Bolmasa da has akylly zatlar, has o edýän adamlar maslahat bererse biz çekileriz. Köp minnetdar. Sag bol Kerwen. Görüşýänçe. Sag bolun.